Pesah ve Petir bayramına 2 gün galypdy. Ýolbaşy ruhanlar, Tewrat muallimleri İsa'ny hile bilen tutup öldürmegiň ýoluny agtarýardylar. Ýöne welin biri-birlerine bayram günlerinde däl, halk galmagal turdaýmasyn diýişýärdiler. İsa Beytaniýada deri keserli Simunyň öýüne saçak başyny otyrka bir ayal agdy ýapyk çüýşede gymmatbaha sap arasa nar ýagyny alyp geldi. Ayal çüýşäniň dykysyny açyp, ýagy onuň başyna goýdy. Käbirleri gaharlanyp, biri-birlerine "Näme üçin bu ýag isrip edildi? Muny 1 ýyllyk iş hakyna barabar pula satyp, garyplara paýlap bolardy ahyry" diýişip ayala iýgendiler. Emma İsa olara "Naçary öz gününe goýun. Näme üçin onu ynja diýärsiňiz? Ol meniň üçin ajaýyp iş etdi. Garyplar hemişe siziň ýanyňyzdadyr. Olara islen mahalyňyz ýagşylyk edip bilersiňiz. Emma men hemişe ýanyňyzda bolmaryn." Bu ayal eline baryn etdi. Ol bedenime atyr ýysy ýağ goýup meni jaýlamaga öňünden taýýarlady. Size dogrusyny aýdýaryn. Hoş habar dünýäniň niresinde wagt edilse, bu aýalyň edeni de şol ýerde ýatlanar, diýdi.